Türkmenabatda itlere görkezilýän zulüm barada ençeme maglumatyň we videolaryň çap edilmegininden soň şäher häkimligi käbir çäreleri görüp başlapdyr we haýwanlara rehim edýän ýaşaýjylar bilen duşuşmagy wada beripdir. Bu arada 25 awgustda Azatlyň habarçylary we çeşmeleri gurrun berdiler. Tonkaýlarda Türkmenabatyň ýaşaýjylary köçelerde itleriň köpçülikligiň ýok edilmegine mejburi şaýat boldular. Haýwandary tutýan gulluklaryň hem jemaat hojalyklarynyň işärleri itleri tutup ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde köçelerde urup öldürdiler. Soň jan beren ýa-da ölüm halyndaky diri haýwandary ýöriti ulaglary ýükläp alyp gitdiler. Şeýle ýylgynç pursatlaryň käbirini yerli ýaşaýjylar tarapyndan düşürilen videolarda görmek bolýar. 25 awgustda Türkmenistanlyk haýwanlary goraýjylar Türkmenabat şäherinde tutulan itleriň saklanýan ýerdeminlerinde girilgelerdäki demir gözenökleriň aýrylanlygyny habar berdiler. Geçen hepde ýaýradylan video ýazgylaryň birinde görünüşe aly tutulan haýwanlar şol ýerdeminlerde galyň plastik haltalara salynyp saklanýardy. Şol kapasalaryň girilgelerinde demir gözenökler oturdulypdy. Habarçylar selofan bilen örtülen diri itleriň demigip ýuwaş-ýuwaşdan jan berýänligini, ölen itleriň maslygynyň çüýreýänligini habar berdi. Bu ýerleriň daş töwereginde ýaşaýanlar giýje gündüz itleriň çyňsamagyny eşitip, elhinç iýsi alýanlygyny görüň berdiler. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolan aktivistler demir gözenökleriň aýrylmagy bu ýagdaý köpçüligi paş edýän maglumatlaryň çap edilmeginiň netijesi diýip hatap edýärler. Emma häkimetleriň reaksiýasynyň şu wagt diňe bilen çäklenýänligini belleýärler. Gözenökler aýryldy we ol ýerde haltadaky itler inni ýok. Nira eltilenligi belli däl. Ýaşaýjylar itleriň bir näçesini halas etdiler. Elbetde, bu çap edilen maglumatlary reaksiýa diýip haýwanlary goraýjy aktivist Aşgabatdan gurrun berdi. Bu aralykda habarçylaryň söýlerine görä, ýa-da haýwanlar üçin penahana döretmek haýyşy bilen administrasiýa ýüz tutan Türkmenabatyň ýaşaýjylaryna häkimlikden jaň edilip, olar bilen duşuşmak wada berilipdir. Duşuk 8 sentýabra planlaşdyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň Türkmenabatyň häkimliginiň wekilleri bilen gürleşmek öňçeden synanşygy başa barmady. Aktivistler jemgyýetiň öňsüni çekmek, itlere zalymlygy azaltmaga kömek eder diýip hataplaýarlar hem haýwanlary rehimsizligiň çağalaryň terbiýetine ýaramaz täsir edýänligini belleýärler. Olar bolýan zatlara jemgyýetdäki umumy beperwaýlygyň fonunda köplen çağalaryň hem zulumly hereketlere baş goşýanlygyny aýdarlar. Azatlyň habarçylary çağalaryň itleri tutmak işine çekilmegine degişli bir näçe wakalary öň habar berdiler. Tutulan haýwan üçin maddi peşkeş berilmegi çağalary itleri tutmagy höwüslendirýär. Çağalar 5 manat üçin itleri we pişikleri kırmak işine gatnaşýarlar. Olar ellerini halta we taýak alyp aýlanýarlar. Olary 30-njy etrapçanyň 2-nji seýilgäkiň we sirkin goraýyny görüp bolýar. Umuman aýdylanyny bu işler şäheriň hemme ýerine çalt tepkinine alınıp barlýar. Adamlar mu gaty alada bildirýärler. Diýip öýünde it saklayan Aşgabatly ýaşaýjy zatlyga gurrun beripdi. Ýaňy ýakynda ýurtda itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanun kabul edildi. Aktivistler ony 200'lülük diýip atlandyrdylar. Täze kanunda eýsiz we ýawanlaşan itleriň tutulmagynyň ziýansızlandyrma işlerini, öňüne alyş sanjymlaryny, veterinariýa gödekçiligini geçirmek we öňkü ýaşaýan ýerine gaýtaryp getirmek ýa-da penahanalara ýerleşdirmek maksady bilen amal edilip bilinjektigi bellenýär. Şeýle-de kanunda ilatly nokotlaryň çäklerinde eýsiz we ýawanlaşan itleri tutmak işiniň diňe ýerine ýetiriji häkimiýetiň yerli edarasynyň çözgüde esasynda döredilýän topor tarapyndan amala aşyrylyp bilinýänligi aýdylýar. Itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky bu kanun itlere rehimsizligi gadagan edýär. Kanunyň 24-nji maddesyna laýyklykda itleri bir kanun hereketleriň ýa-da soğuk sala seretmegiň netijesinde bilkaslaýyn öldürmek ýa-da olara şikayet howply ziýan ýa-da taglygyny beýleki agyr ziýanlary ýetirmek itlere rehimsizlik hökmünde ikrar edilýär. Kanunyň 41-nji maddesinde bu kanunçylygyň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenlen tertipde jogapkärçilik çekýänligi aýdylýar. Ýöne jeda çäreleriniň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Türkmenistanda soňky aýlarda internetiň tezliginiň ozalkysynyň hasy peselmegi bilen Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine öýlerine internet çekdirýän hojalyklar Türkmen Telekom kompaniýasynyň internet hyzmatlarynyň ýüze urup başladylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar welaýatda internet hyzmatlarynyň köpçülikligiň ýüze urilmegine esasan internet hyzmatlarynyň hiliniň pes bolmagynyň internet tezliginiň hasy peselmeginiň
ençeme güýmenje saytlarynyň hemde VPN-leriň petiklenilmeginiň sebäp bolýan aýdýarlar. Türkmenbaşy şäherinde öýlerine internet çekdiren hojalyklaryň aglabaty awgust aýynyň başyndan bäri Türkmen Telekomyň öý hyzmatlarynyň ýüze vurup başlady. Bu müşteriler geçen aýdan başlap Wi-Fi töleglerini geçirmege besetdiler. Olar aragatnaşyk kärhanasynyň Türkmenbaşydaky şahamçasyna baryp, her aý 200-300 manat töläp bilmejekdiklerini aýdýarlar we arda berip internet hyzmatlaryndan el çekýändiklerini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme anonimlik şertülen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Balkan welaýatyny öý internet hyzmatlary Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasynyň Balkan Telekom elektrik aragatnaşyk kärhanasy tarapyndan ilata hödürlenýär. Azatlyk radiosy türkmenbaşly müşterileriň Wi-Fi hyzmatlarynyň köpçüliklerini ýüze wurmagy barada habarlar boýunça Balkan Telekom kärhanasyndan komentariýa alyp bilmedi. Öý internetini tölü geçirmeklik her ay 300 manady zibire taşlamak bilen deň sebäbi YouTube we beýleki güýmenje saytlary ýapyk. Indi gündizlerine imo messengerleri hem işlemeýär. Daşary ýurt döwlerinde ýokary bilim alýan gyýdym bilen habarlaşma üçin giýje 2 çenli garaşmaly bolýaryn sebäbi imo giýje 2den soňra işläp başlaýar. Biderek döwletiň işlemeýän internetine töler ýaly artyk maç pulumy ýok. Diýip Gülşat Gelneje Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 2 hepde mundan odar Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda şu wagtda çenli petiklenilmedik imo messengeriniň ulanjylar üçin çäklendirilip başlananyny habar berdiler. Şonu Azatlyk imo messengeriniň çäklendirilmeginiň sosial torlarda hem giňden ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Biz internet üçin 200 manat töleýäris. Hiç bir sayt açylmaýar. Kino we suratlary indirmek asla mümkin däl. Iň bolmanynda imony bir açyň, bolmasa arda ýazarys we şikaýet ederiz. Diýen pikirler awgustyň başlaryna internet torlaryna paýlaşyldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary indi Türkmenbaşy şäherine ulanjylaryň ardylaryny ýazyp internet hyzmatlarynyň el çekýänliklerini habar berýärler. Biziň pulumuz bilen interneti gowlandyrmagy derek ahmal millionlarça dollara VPN hemde interneti petikleýän enjamlary satyn alýarlar. Onsoň internet torlary petiklenýär. Telekomyň işgärleri 1000-1500 manat aýlygyna işleýärler. Ulanjylary ýygyrlaýan enjamlary VPN-i petikleýän gurallar satyn almagy derek işgärleriň aýlyk haklaryny göterseler internetiň tizligini gowlandyrsalar gowwalardy. Diýip bir Balkanly aragatnaşyk Kunärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti internet torunu we maglumat akymyny çäklendirmekde halkara hukuk goraýjy guramalar tarapyndan ýyllar boýy tanqid edilýär. Türkmenistanyň resmiýetleri ýurtda ençeme puwdoklaryň tapgyrlaýyn sany ulgama geçirilýänini öňe sürýärler. Döwlet medeniýeti we hökümetçi neşirler ýurtda internet tildiginiň peteldilmegi, VPN ulgamlarynyň petiklenilmegi ýaly internet çäklendirmeleri barada maglumat bermeýärler. Ýöne dünýäniň beýlek günjeklerindäki internet el ýeterliliginiň ýagdaýy hökümetçi neşirleri gyzyklandyrýar. Meselem hökümeti tarapdarlygy bilen giňden tanylýan Turkmenportal.com neşri dünýäniň iň belent dağ gerişleriniň birine Afrika iklimindäki Kilimanjaro dagynyň depesine internet aragatnaşygynyň çekilendigini 19 awgustda habar berdi. Ýöne hökümetçi neşir dünýäde hatda Kilimanjaro dagynyň depesine hem çekilýän internet ulgamynyň Türkmenistanaky el ýetersizligini agzamady. Afrika ikliminiň iň ýokary nokadyna internetiň çekilmegi syýasatçylygy hassa ösdürmäge mümkinçilik berer diýip hökümetçi Turkmenportal.com Tanzaniýanyň aragatnaşyk ministri Nape Naoye'niň sözlerini getirýär. Mary welaýatynyň Mary şäheriniň ýaşaýjylary mundan 2 hepde çemesi odol bolan otly hadisa sebäpli hatardan çykan köprüde henüz hem awatlaýyş işleriniň geçirilip başlanmagyna nägilelik bildirýärler. Ýaşaýjylar köprüniň ulaw hereketine ýapylandygyny belläp, munyň ilat üçin durly kynçylyklary döredýändigini aýdýarlar. Olar bu barada Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 13 awgustda demir ýol wagzalyndan gelýän ýük hotlysy Atabaýew köçesinde ýerleşýän köprüniň aşaky bölegini ýumurýar. Muňa otly köprüniň aşagyndan geçende işgärleriň otlynyň depesindäki ýük düşürmek üçin niýetlenen agyr tehnikany aşak düşürmezliginiň sebäp bolandygy aýdylýar. Bu waka bilen bagly deriňe işleri dowam edýär. Otlyny dolandyran sürüji işden çykaryldy. Ol serhoş halda otlyny dolandyrmakda aýplanýar. Waka bilen bagly deriňe iş Aşgabatda geçirildi.
Diýip yerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki ygtybarly çeşme 26 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä şol hadisadan soňra häkimetler ilat arasynda Garbaty most diýilip hem tanalýan bu köprüde awatlaýyş işleriniň geçiriljekdigini aýdyp onu ulo hereketine yapdylar. Ýöne ýaşaýjylar aradan 2 hepdäniň geçendigine garamazdan onda awatlaýyş işleriniň henizde başlanmandygyndan şikayet edip onun yapyk galmagynyň ilat üçin dürli kynçylyklary döredýändigini aýdýarlar. Bu köprü gaty köp awtology özünde jemläp köprüniň aňyrsyna we bärsine gatnawy üpçün ederdi. Munyň yapyklygy köprüniň iki tarapyndaky ilata, hususan da Bayramhan we İşan Garagöz köçeleriniň we töwereginiň ýaşaýjylaryna şolsan da telekeçilere agyr täsir ýetirýär. Şeýle-de Ýeňşiň 50 ýyllygy köçesiniň İskra we Peşanaly owalarynyň ýaşaýjylarynyň şähere girmegini hem kynlaşdyrdy. Ulaglar ýollaryny uzaldyp aýlaw edip beýleki taraplardan şähere girmeli bolýarlar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý şeýle-de bu ugur boýunça jemgyýetçilik transport serişdeleriniň ýola goýulmazlygy we döwlet taksileriniň düýbünden ýoklugy hususy taksileriň bahasynyň 3 hesse gymmatlamagyny hem getirdi. Taksi sürücüleri aýlawly ýollar sebäpli kesse köp ýol geçmeli bolýandyklaryny we şol ýollaryň hatardan çykanlygyny aýdyp, kesse köp pul kirýärler. Mysal üçin köprü awat wagty bir ýaşaýjy Atabaýew köçesiniň beýleki tarapyna geçmek üçin 3 manat tölen bolsa, indi 10 manat tölemeli bolýar. Gök bazardan baza şäherçesine gitjek ýolukçylaryň her birinden bolsa 10 manatdan 15 manatgacha tölek soralýar. Öň hususy taksiler bu aralyk üçin 3 manat alýar. Diýip efirde atlandyrylmasyllygyny soran başga bir ýaşaýjy belledi. Köp ýaşaýjy işleýän edaralaryna baryp gelmek ýa-da şäherdäki zerurlyklaryna amal etmek üçin her gün taksa pul tölemäge maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdyp, köprüniň aşagyndan piýada geçmäge mejbur bolýandygyny belleýär. Ýöne olar köprüniň aşagynda piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň ýokdugy sebäpli polisiýa işärleriniň özlerine ýygyderli jerime salýandygyny ýa-da para alýandygyny belleýärler. Polisiýa köprüniň bozukluğundan peýdalanýar. Olar diňe ýerden we giýişlik adamlaryň işe gidip gelýän wagtynda köprüniň aşagynda durýarlar. Olar adamlara 50 manat jerime ýazýarlar ýa-da olardan 10 manat para alýarlar diýip ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk otly hadisesi we munyň netijesinde ilatyň ýüzüňi bolýan kynçylyklary barada Marynyň häkimetlerinden şolsanda polisiýa müdürlüginden we demir ýol wagzalyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki media serişdeleri ýurtda bolýan ýol hadisalary, tebiğ betbagçylyklar ýa-da ýangynlar, olaryň ilata ýetiren täsirleri barada köpçülige açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne Azatlygyň habarçylary ýurtda ýüze çykýan betbagçylyklar we olaryň ilata ýetiren täsirleri barada dowamly maglumat berýärler. İýun aýynda Lewap welaýatynyň habarçymyz Türkmenabad şäherinden Uran Otlynyň bahar etrapçasynyň goloýunda demir ýoldan piýada geçip barýan bir ýaşaýjyny basyp geçendigini, 30 ýaşly adamyň wakanyň bolan ýerinde aradan çykandygyny habar berdi. Galy berse-de habarçylarymyz täze guruluşlara millionlarça Amerikan dollary möçberinde serişde sarp edilýän mahaly ilatyň gatnawly köçeleriniň we köprüleriniň ençemesinde awatlaýyş işleriniň ýyllar boyu geçirilmeýändigini, hatardan çykan infrastruktura desgalarynyň ençeme aýlap bejerilmeýändigini hem habar berýärler. Türkmen häkimetleri bu habarlara resmi derejede reaksiýa bildirmeýärler.